Halipam, hüyüge nırk ketip bolurmy? Söýüp satyrmaly däl. Ol ýürekden paýlanmaly. Ýöne gynalsagam adamlar ýagşy niýet bilen morda söýgülerini nırk kesýärler. Halipam, yaman niyetli bolsa oňa düşünüp bolýar. Ýöne ýagşy niýet bilen söýüge nädip nırk kesip bolýar? Dinle Salih. Bir wagtlar iki dogan bar ekeni. Biri Dana Ahunyň şagirdi bolupdyr. Ol wagtyň geçme bilen Ahunyň kämilligine hayran galyp oňa benni bol galypdyr. Soň bolsa ol doganyň ýanyna galyp şey diýipdir. Men Halipam kitapxanalarda näçe gylym mar bolsa olaň baryny bilýär. Aýratyrym oň köňli şeýle bir syzygyr bolan älimde bolup geçen ähli hadisalar oňa mälim bolýar. Munçu öwgüden soň oň elbetde üýtgeşik bir teklifi bar bolmaly. Gut şeýle. Gel senem men Halipama şagirt bolýapdyr. Onu dogan näme jogap berdik ha? Inim, dinle, sen bu Halipany gaty gowurýan diýen. Ýöne men ilki bilen şuna aýdaýyn. Men ony senden beter gowurýan. Hayran galaýmaly. Gören üýtgeşik jogap beripdir. Bu jogaby olam geň alypdyr. O nähil beýle bolýar. Meniň hem şagirdi hem benni zahyry. Sen bolsa oň benni hem däl şagirdem. Sizin gurrun berşiňize görä beriljek jogap hökman täsin bolmaly. Şeýle de bolupdyr. Dogany intine garap, dinle, sen Halipany menem tanıyan, ýöne arymlaň ählisini bilmeýändigini we älemdäki bolup geçen hadisalaryň baryny bilmeýändigini bilýän. Ýöne bir zat ol anyk bilýän, ol adam hakykatdan parasatly adamdyr. Bilmeýän zat üçin ýa-da bolmasa görkezip bilmeýän keramat sebäpli men gözüň öňüne awraýyp etelmez. Yeri ondan soň näme diýipdir? Ýöne inim şunu ýatdan çykarma. Sen hemme zady bilýän Halipa benneti bolupsyň. Ýöne oňam bilmeýän bir zady bilen gawatlaşaýsaň, sen öňde oň awraýyp ete gaçar. Sen içiňdäki söýgüýüňe nırk kesip satýasyň. Emma men bolsa oňa çäkli söýgüýüm berýän. Bu kysy bolsa munnaky paý nirede? Munnaky paý şu Salih. Dogany bolan söýgüsini ýagşy niýet bilen bolsa ýöne gymmat narpla satypdyr. Bu täze bir goýpäň bardanyň duýdurşymy? Awwa. Ýagşy niýetde bir kaka bize garaşýa. Onda ýola düşmek gerek. Seni çok özlüyorum karı. Seni gatty küýseň. Gatty küýseň. Wah, keşke senem biz bile bolsadyň. Keşke çağlarymyň bilim alyp, uly wezipeleri ýetenliklerini, awraýly adamlar bolanyklaryny senem görüp bilsedim. Yok, men aglaýanyma seretme. Biziň ýagdaýymyz gaty gowy. Çağlarym gaty gowy. Menden äsiri habar tutýarlar bolan ýöne jahanlarda bolsunlar. İthasat olar bagtyar bolsalar bolýar. Günnüýüň haýyrly bolsun Ähmet ağa. Günnüýüň haýyrly bolsun Recep, eýgilikmi? Senden bir zat haýyş edäjekdim. Neme? Meň oglum İstanbullu. Hukuk meselesinde bir az kynçylyk düşmüş. Onu sen oglum ýany bersem, oň bilen maktap ýa nähil borka. Näme üçin bolmady Recep? Men çağlarym uly wezipeleri eýlediler. Hudaýa şükür. Adam gerçekliklerini bitirmediler. Biziň masalamyz eýledi. Hem akyllydyr, hem insaplydyr. Bir işi men kady bolan oglum oňarır. Sen näme derdiň ma orta bir hat ýaz. Galanda adalat etme. Allah ýarkadan Ähmet ağa. Yok, bolýarym. Sag bolun, köp sag bolun. Bolýar, sag bol.
Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Günlüğüňiz haýyrly bolsun adam. Hayır olsun, gününüz hayır olsun. Ne çektirdi çocuk? Vakt çağalar ne hili kötüdü, ne hili kötüdü. Yöne köseni gowully. Seredin ha. Bir kadı bolla. Beyleketin bir güne kazanan polup biz ömrümüzde kazan bilmez. Gıydiden kulyer maşkalar var. Yağı bir pök geyye. Ahmet ağa çağalarını ya siz adam bulursun diye. Adam men siz ya çağalam yok diyor yürürdü. Gatı keçir adamdı. Doğunu bilenin bir näçil bäri ters. Doğru edipdirdi. Çağırır avraýl bolup geçdi. Ahmet ağa canını berekella. Keçirdiren bolýar Ahmet ağa ýar gowa adam ýokdur. Ahmet kaka selamun aleyküm. Ahmet kaka menden Allah'ın salamını gusganýam. Ahmet kaka. Kakam seni görjek diye. Men sen kakyň sine barman ogul. Eger göresi gelýände goýuň özi gelsin. Ýagdaý gatagır Ahmet kaka. Inni ýerinden hem turup bilen ok. Sen oň jigi sakryn. Ol sen doğunyň öýkeň besedinni. Siz meni özümni goýjakmy ýa ýok? Ahmet kaka ýeriň çöp basyp ýatyr. Ya sen öz paýyň sat, bolmasa da kakamy paýyny satyn al. Şu tarapda peýda etsin. Geç çalyň goýunny. Men Hudaýa şükür pulum ýetäş däl. Men gotşaly ogullarym ma. Düşdüňmi? Ýöne Ahmet kaka 2 ýyldan bäri olaň ýüzlerini hem göreň o ahyry. Olar sen al boş intepýörüň kuş kelle däl, düşýäňmi? İş aladalar bar. Olar gaty işli adamlar, işli. Bar gitdi kakyň aýt. Paýym satamok. Görüňi tordy. 10 o yerler 14 ýyldan bäri on ketçaly sebäpli uğrap ýatyr. Doğanmyşym. Ha, elbetde on çağalır adam olup bilmede. Menkiler bolsa okudy. Inni ýerden özüme düşen paý satyp çağalır degen reýin. Sen söyle. Sen maňa aýt äşem. Men inni näme deýin? Şunça ýyl dimdik durdum. Inni oňuňyna baryp baş egeýinme? Öz paýymy oňa sataýynmy? Wah äşem pulum bolmasa oňa satýansam oň paýyny özüm alardım. Ýerim çağaryň adyna geçirirdim. Soň bolsa olaram nipasy bolan soňlar gelip şu ýerde işlerler. Yahu Bu gaty o pikir. bu iyi fikir. Ondan soň olaram bärik has ýygy-ýygydan gelerler. Ben de onları Menem olar kuýsap ölmekden kutularım. hemen haber. Men gowy der çağalara habar edeýin. Bende para yok. Men näme puly ýokgun, ýöne olarda hukman bardyr. Her näme de bolsa, hemmeti işli adamlar. Amma da Men sevinçler beni görseler diýen mi generler? Hayır. He ýok. Iň gowy duýdansyz kapylaryny kakmak. Men geldim, men. Kakaňyz. Aýdy beriň ýaş. Assam bir pete. Ha, bolýar.
Gidişin gaýdyşyny bile boldum. Alın. Hayırlı Yolumuz ak bolsun. Sağ bolun. Uğur hayır ola. Nesip bolsa İstanbul'a. Gedirenci mi? Çağlarımı örmeye var yani. İşte Yine sağlam. bu Yakup. Bir Yakup. Ule daran müdürü boldu. İktihadiyet bölümünü tordu. Bu orta Omar. Yaş başına qadı boldu. Yönenni nipası olmanın da kâni bat kalmadı. Bu Feride, Omar'ın ayalı. Bu orta kıyıları İrem, bak bağlam. Bu orta kıydım. Olun çağlar bulmadı yönü. Maşkalaları katı kovuyor. Bizim maşkalamız akıllı da. Hemmeti mavrayla adam olup yetişti. Hemmetine de kovunayan, hemmetine. Yaşayan yerler birbirini yakın mı? Yok, her hayfi öğünü şehrin bir burçunda öy tutunlu. Elbette hemmetine veydip birden qarasılmadı foğuda etmek kıyına olur ol yönü. Bizim maşkalamız seyreder. Bir başına vardı mı bar daha da yetişir. Benim İstanbul'la memur yeğenim ma. Taksi sürüyen olmalı. Avo, On tap bilsen sana kömek eder. Benim soğurakcan ederim. Eğer istesen sen öngdenim çıkar. katı olur, köp sağ olun. Allah'a yalkadın. Sağ olun. Bolya sağ aman varın. Yolun açık olsun. Görgülü. Ne belli burada adın edin uçup var ya. Aslında düşünmek isteyen adama ne belli zat yoktur. Beyli bolsa düşünme üçün ne etmeli? Dinle Salih. Adamın nefsi iyidirli istigarda ulan iyine düşede gelir durur. Hakikatları bilen yüzleşmen deregini olary görmedik sıran olar. Beyli bolsa o görünüp duran zatlarım görüp bilmez. Görünmeyen adam ne belli zat bolur. Şoň üçinem adam oğlu her bir zada her bir nigmata Allah Taala göre baha vermeli. Nigmatın içinden nigmatı vereni görmek bolýa da. Nigmat içinden nigmaty bereni görenin teresi yalnız çekmez. Bolan zatlara artıgam, kemem, baha vermez Salih. Görgülüň ýükü agyr diýseňizler. Onu alga da görgüle az kem kömek et. Yanında yiyecek bir şeyler var mı? Kaka halat et. Çağılar, Aygül, Omar, Kaka kömek et. Kaka. Kaka kömek et. Kadir. Siz o yerden çıkaracak Kadir, karış. Kaka kömek et. Kaka can kömek et deydi. Getir elin ver, elin ver. Kaka. Kaka kömek et. Bolya, Kadir Kaka çağılar. can. Yakup, Yakup. Ya şöyle son kuduruluğa geldik. Bolya sağ ol. Bolýa. Ahmet ağa. Bana diýen oğlum. Hawo, men Salih Demir. Daim jaň etdi, sizi karşıla diýip aýtdy. Eger siz makul görseňiz, sizi ähli barmaly ýerleriňizde ekedeýin. Bolya oğlum, sağ ol. Yöne men sana öňünden aýdyn, men kän puluma ýok. Çağlarym ýagda ýerbetde ol yöne men olardan artyk masla sorap biljek gel oğlum. Oň ziýany ýok. Esasa siziň işiňiziň bitmegi. Sağ ol oğlum, Allah ýalkyn. Ne mezunu? Nime, sen niren tordun? Men ýokary okul mekdebine oturup bilmedim. Tüw ölüme, öyle gat terbiyeli olun ekenin, berekeli. Sağ olun meniň.
Salih oğlum, men Omar diýen oğlum hukuk bölümini aýratdyň tapawutdan gutordy. İlk bilen gün soň öýüne gideli. Durany salgyny örkedeýin. Ama kardeşim Ayşe şaltırak borsana. İş wagtyň gutarmagyna bir sagat kaldy. Biriňi de işleňiz yok. Beýlekiňiň osasy dolu boş. Bolýa uýan ýollaşmalar ger. Ol adam nerede gidip ýör? Ömer. Omar, gidin yerinden wagty bile gelen oňay. İş wagty turup barýar, adamlar terede o. Bolýa geldim, ine geldim. Buyurun hanımefendi. Aýdy ber uýa. şunu ver. Yokordan şunu ýerip goýberdiler. Jigim şunu ýazyp bersene. Bolýa. Näçe bermeli? 1 lira. Yakup. Aýtdyma, ondan hiç sada garaşam okdum. Ýöne olam özüne gerek nedini. Okap köp adap çekdi. Ýöne menden ama ataýa geýen nälerede. Gaçyp ejediň arkanda gidenerdi. Oho, iş watynyň tormony da kän wagt galmandy. Wagt taryhçany oğlum. Bir baryança qadiyetim yapılacaklar. Ey Hudaý, İstanbulyň ýollary durda. Neme Salih oğlum, bıdıklışı kaçın torurka. Habary da Ahmet ağa. İstanbul sizinki bolsun, men öz obam. O yerlerde adamın ömrü doya. Ýöne çağlarymyň işleri berdi de nämetçi. Ýöne size gedelençe gelýändirler. O elbette gelýärler. Ýöne olar gaty işli de. Näme bolsa da, wedipeli adamlar da. Alın, sağ olun. Günüňiz haýyrly bolsun, sağ olun. Ne gülüyorsun Omar Ömer? näme öýdediň gülüp otyrdyň? Kakam yardıma düştü. Beýdip dama köýeli bolsa ýok diýädi. Pulya birden gadalmaly ýa-da döwlet işine girmeli ýa-da. Häzir men şeýde oturan göräýse, ýaşyma başyma teretden ýenjerdi. Allah ömrüni uzak etsin. Men hukuk bölümini guturup kady bolandyrny diýe. Goýsana, görgüliň şu seni nädip Allah gedip bildin. Ay burada atlar ettik de. Ýöne anlamadyk bolsam, men ýüdüme de teretmezdi. Häzir men şu bolup oturuşym göräýse, o meni oğlu hasap etmez. Sen başgalamynyň awryny ýere dökersin diýädi. Ini biziň bu bolup oturuşymyzda näme erwet ýeri bar? Erwet ýöri ýok boli. Hudaýa şükür, ýejek çöreğimizi maňlaý denimiz bilen gadanyat bolýan. Ýöne şunu kakama da düşündirjek bolla. Şu ýaly ulawam alypdyň bolýan ýöne adam bolmandyň da. Ahmet ağa, azajyk taber ediň bolýarmy? Ýol häzir açylar. Ana şükür Allah, ahir açyldy. Han Salih oğlum, qada gatrak bas, qadiyet yapılmakka şu ýerde boljak bolaly. Han Salih can oğlum, bol basymrak. Ahmet ağa, meneme elimden öyle ne diýen? Teret, häzir bol. Allah Allah. Ey Allah can näme Dikkat et. Ýöňüňe teretde haw. Baba. Ey vay kakam. Babam. Kakam geldi. Haçtı den onu içeri girmeni yol verme. Ve işte. Ini hemme tutardy. Buyurun. Alın. Sağ olasın. Günlüğün haýyrly bolsun. Kime bak? Kimi gözleýäňi diýýärşuly? Oğlum, Kady Omar ertikinde orak geldim. Men Omar Kadyň kakasy. Nime? Omar kady gitdi. Bugün işlerek irek tordy bolýan gitdi ödi. Ana gördüňmi? Oňa ýetişip bilmedik. Er bolýa da olmanna. Bolýa sag bol. Günlüğün haýyrly bolsun daýy. Öýüne gidäýil onu. Hay Allah can. İstanbul'a garaşylmadyk sowda metip bolany. Ýör ani, ýör oğlum, ýör gidelim. Hay Allah. Allah yalkasın. Hay dostsan, sen kakaň Hasana seni beýdip ağırlap bederini diýen. Kakam sen tanamayan adamın değil. Yalanam bolsa şu üstünlükleri goňup ýaşap ýör. Şoňa. Eyvah. Şoňa, ey Allah can men derre Feride bilen erim tapmaly bolýar. Onu görüşürüz. Ey Allah can. İçi, bugün bazara gidelim mi? Elbette gidelim.
İçican bilýän men bugün matematikadan 5'lik aldım. Berekella gyzym. Kaka, Gyzymjan nähil ýagdaýlaň? oňat kakacan. Umar, sen berde näme işleýän? Bugün sen günüň däl ahry. Feride, senin bir haýşym bar. İstanbul'uňyz öýüňizde nitip etdin. Yer bolýardy. Hudaýa şükür öýe tapdyk. İnşallah öýdedirlerler. İnşallah Ahmet ağa, inşallah. Oh kaka. Kaka, Oğlum, sizi ne el kuýdapdyr? bu nähil garaşlymak soğut. İrem, atan geldi. Ilga. Ata, Gyýdym. atacan. Tügelim gör näil ulalupsyň gyýdym. Gorgunmasyň gyýdym. Gowma ýagdaýlan. Hoş geldiňiz daýycan, gelin. Hoş gördük gyýdym. Ine, bowluň ady Salih. Men İstanbullaky ýoldaşym. O meni şu ýere çeni getirdi. Gel Salih, gel. Yok sağ olun. Men ertirden gelip Ahmet ağanı alıp giderim. Giyeceğiniz rahat bolsun. Polyanna ýoluň ak bolsun, sag bol. Oňa hakykati görkezmek üçin biraz garaşmaly bolarmy? Durmuş biziň istegmede görä aýlanýan nädir? Ol sarhy aýlýanyň hikmetine boyun eğmek gerek. Dogry aýdýaňyz. Ýönemen käwat howlukmaşlyk edýän. Hikmet öwrümini sebeplere baglap öwrýän bolsa, maksat çaýyny çykmak üçin baskançaklara gedekli gedegine basyp çykmak gerek. Ýogsa, Ýogsa hikmet öz hökmüni ýerine ýetirmez. Maksat dogry bolmaly. Maksada barýan ýolda ulanýan usulumyzam bir kemsiz bolmaly. ýagny Mevlam görüliň neýler? Neýlese gözel eýler. İremjan, baňa. Sağ ol atacan. Men gyýjagadym. Bar hany öz otoňdaç. Bar öz otoňdaç. Ataň saňa gurban boldum gyýdym. Sen bir uniwersitete gir. Ataň saňa onuň näme alyp berjegini görerdin. Men gyýdym ilçi bolar, ilçi. Bilki başga bir zat bolmak isleýän bolaýmasyn? Yok gyýdym. Maşgalar ilçi mere gahry. Be, ilki ýakyň öňe istemkem ýa aýgulumka. Kaka, ilki aýgylyň öýüne git. Yakup iş sapar bilen daşa ýurda gitdi. Haçan geljegi belli däl. Garagolu Feretdeni. Dünýäni edip çykdy. Berekella, berekella. Aýgul göçüpdir. Maňa oň talagyny bererdiňe. Howwa bererin kaka. Ömer, ağın geçen ýerde Halili beripdir. Goýsan aý. Munça wagtdan soň o näme gerekkä? Ekin ýerdäk paýyny ýa sen sat, ýa da maňa sataý diýipdir. O da kaka. Senin paýyň satyp goýberin. Iň bolmany Halil peýdalanarda. Näme üçin oglum? Men çağlarym haqqy näme üçin ýerin gaýmagyny oň oglary imelmişin, ha? Men satyn aljak. Ömer, men bir ýere şonu gürleşmäge geldim. Jemlenşip şu ýeri satyn alaýsak diýen. Şeýdem owa da hatyga ýygy bar gaýdarsyň. Sen nipas bolmagyňda kän wagt galmady. Näme kaka? Biz bir kärhana bilen gürleşdik. Täze öý aljak bolýar. Şoň üçinem häzirçe beýle zat etmek bizim üçin kynrak şeýleden Feride. Daý başga bir zat ýetin gelýärmi? Sag bol gyýdym, sag bol. Toýly urt bolsun. Bolýa onu. Men olmasa Ýakupdan alaýarna. Her näme de bolsa oň ýagdaý baryňyň kydyn gowrakdyr. Sen elbetde qadasyň welin. Hawa jenap qady. Men ukun tutýa. Men ýerde ýataýyn. Men sana ýeri görkezýän. Bolýa oğlum, bolýa. Han onu giýjeň rahat bolsun gyýdym. Allah rahatlyk bersin. Gel baba. Gel kaka. Men sana gaty boýsanýan oğlum. Men goç oğlum.
Sağ ol kaka. İyi geceler. Giyeceğin rahat bolsun. İyice rahat oldun oğlum. Baba. Kaka. Ya ben Eger men kadı bolmadyk bolsam, yani basit men bir işim ýöne olsa, köje bir işim bolan bolsa, o zaman şonda meni görüp boýsan ormudum? Bar, iyice rahat oldun. Oňa Allah atlar pikir edip kelleň artma. Bar. Sen men oğlumsyň, men. Biziň maslahamyz akyllydyr. Sen halylyň owady işi aladyk diýip ýörüne teretme. Bar hani, iyice rahat oldun, bar. iyi geceler. Giyeceğin rahat bolsun kaka. Kaka kömek et. Çağılır. Kaka aşak Ferit kaka. Kaka halat et. Aýgul, Omar, Kaka kömek etsene. Polya. Kakacan kaka kömek et. Kakacan. Kaka. Polya çağılır. Häzir sizi çıkaracak, häzir. Kakacan. Korkmaň, sizi halat etjek häzir, korkmaň. Kaka. Kaka. Yakup. Yakup. Allah'ım. Ey Allah'can. Çağılır mı ödün oru Allah'can. Omar ona haçan aýtmakçy bolýan? Hiç kaçan. Onunla biziň aýrylşak bolup ýöremiz kakaňdan haçana seni gidilip taklajak. Muny haçana seni beýdip taklap biler nöýdýän? Eşittirýän ho. Ontudan bäri 40 ýyldan bir Bu gerek ne geldi. hili? Kakaň her gede İstanbul'a gelende sen meň ärim bolan boljak ha? Yeni bir gedek finans göreli. Omar, biz aýrylşýar. Çünki seninle kakaňa kimdiň aýdarýaly ýürek ýok. Çünki sen gorkak. Gorkak bolanyň üçinem bu durmuşda ne gyýdyma ne de maňa peýda berjek hiç zat edip bilmediň. Ne yapayım? Men näme deýin? İş şertlerini düzeltmäge synanyşyp bilerdiň. Gyýdymyzyň gelejegini has gowy etmäge synanyşyp bilerdiň. Men egnimdäki ýüklerin käbirlerini alyp bilerdiň, ýöne etmediň. Kakaňa menem özüňem bolşýaly görkezip bilmediň sen. Beýletsem gaty inanardy. Yalanlarda begenýänçe käşke hakykata gynata gowy bolardy. Görel hani Yakup haçana sen gidilip bilerkäňiz. Sakın ha. Yakup. Ya kuň başyna gelen belalar eşdäýse, Allah sakla wursun ölür. Meňin mundan köp yalan sözläsim gelenok. Nire? Ejemiň ýanyna. Kakaňy den soň maňa habar edersiň. Menem öde üýme gelerim. Men ondan kakama näme diýin? Şu güne çenni näme diýen bolsaň ýene de şonu ýersiň de. Yalan sözlersiň de. Ya ben Men beýdesim gelen ok. Meňem. Ömer. Omar. Ömer. Omar. Ömer oğlum. Omar oğlum. Oğlum, bu da iyice şu yerde yattın mı? uyuyakalmışım. Yatıp galayıptırın kaka. Çağalar nerede? Çağalar. Kaka. Feride İrem mektebe gitti. Neyse. Bolyada men işime yetişmelim. Sen sürücün gelmedi mi? Talih mi? Eğer gelir o. Ana, eyyam geldi. Bak ne Gör ne el akıllı olun. Okumamış. Gat akıllı olun. Oka bilmen onu yönettik ölümün katı tertipli. Günaydın. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Hoş geldiňiz. Kaka mamsa garaşyp oturdy. Hoş geldin oğlum. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Bolya sağ olun. Wah kaka yine bir kun galaý melekeniň. Al ne? Aýgulun salgysy. Mıyıkmançılın gıyıtkı soğudur oğlum. Çağalır salamayt bolya mı? Sizin üçün yeri alacaktırım. Meni attan çıkarayman. Yatdan çıkarıp boğum kaka. Bolya onu sağ oturun. Siz de Sizem sagamanca varın kaka. Alo. Alo Aygul.
Kakım geldi. Häzir size bar ya. Sen taýarlangyn bomy? Seret men jaňa dendiň maýdaýmygyny? Men sen salgyňy berdim. Sizinkiler tiýagata gitdiler dämi näme? Bolýa. Bolýa görüşür, bolýa, sag bol. Sag bol. Evet amcacığım. Hawa Ahmed ağa, ine geldik. Şükür çok. Çağlarımın şu güllerini görködenine şükür. Talih oğlum görýänmi? Gıydımın ýaşaýan ýerini görýänmi? Gıydım. Gıydım. Ay gülüm balam. Kakacan, sen nereden çıktın? Bu nähil garaşylmadyk sowut? Şeýle boldy da gıydım. Gaty güýdäm soň gidip şular garaşylmadyk sowut edäýin idi. Nähil begenenmi sen sorama? Onda da müýdüýe közüm otýurdum. Nähil gowy bolaýdy. Wah gıydım men taň aýdypdym. Gıydım meni görse gaty begeler diýipdime? Ýöne Salih oğlum sag bolsun. Asamylla elim aýagym bolaýdy. O bolmadyk bolsa öýüň beýlen zat tapyp bilmezdim. Hani içerik girseňiz bilen aýak üstünde durmaň. Hani girelýär? Haýş edýän geçin. Ne kadar güzelmiş. Gıydım evi. öýüňde gaty gowy keni. Oho. Kakacan, Ferit ap bol. O gullanlar gaty gymmat. Bolýa. Geçin. Aman Allah. Ey Allah can. Çağı var ekeni. Kakacan, haýş edýän şu ýere geçip oturuň. Şu ýere. Ay neme? Kakacan bugun şimyň çağaty. Bir näýe bardy welin maňa goýup gitdi. Nähili ejek çağı ekeni. Söweleme ýaşadyň boldun. Ýollaşyň näil gıydım? İşleýärmi? Oňşýarmy? Yok Kakacan. İşleýä welin ýöne şu wagt ortaýagata gitdi. Men gitmedim. Näme üçin gitmedim? Çünkü ýok wagty işleri men feredýän. Ýöne gıydım saňa kyn bolanokmy? Hem işler hem bir öýüň hojalygyny aýlamak, üstesine de goňşuň taňa çağadyň goýup gidipdir. Näçekde Kakacan? He, aslında bir hyzmatgarymyz bar. Ýöne oňa da bir küwünlik ruhsat berdim. Ay garaz bir mydar edýänne. Ederdiň, men akylly gıydım. Ederdiň. Salih oğlum görýänmi? Näil tertipli, näil ajaýyp çağalanma. Hawada men maşalama şeýle çağalar gelişýärdi. Biz töwerümiziň näil iň awraýly maşallah bolsak, çağalarmam ine şuňal şäheriň iň gowy ýerlerini ýaşaýan awraýly adamlardyr. Görýänmi? Kakacan, berde näçe wagt galjak bolýaňyz? Ýalňyş düşünmeň. Hyzmatgäri ýygyna çağıraýdan makam diýdim. Ýok gıydım, ýok. Oň ýaly köp boljakka. Wah canam. Balajygym. Görten guçuňa näil gowy gelişdi. Edilteň öz çağaň ýaly boldy. İnşallah Allah Taala maňa öz agtymy görmek netip etsin. Size minni gaty giýjä goýmaň. Ahmed ağa, men gideýin. Ýerden kullaşan wagtymy sen almaga gelerin. Siz azara galmaň. Sag bol oğlum, sag bol. Maşallah. Tügeleme. Ejetiň işi gaty köpellöýdän. Bu çağazyk ejetinden aýra düşse ağlamazmy? Bilmedim de, inşallah ağlamazla. Kızım. Gıydım. Ağın geçen ýerde Halili beripdir. Hamza kakammy? Gowdugyny. Näme gowy? Mellik ýerini maňa satyň diýe. Mellik ýerini Haliliň adyny geçirjek bolýar. Ýöne men çağalarmaky näme üçin ýerden Halil peýdalanmamış, ne? Menim jemlenişip şu ýere alaýdyk diýdim. Näil görýän gıydım? Neme? Kakacan, şu günler işlerimiz gaty gowy del. Men ýollaşymdan pul sorap biljek gel. Azajyk garaşdak bolmazmy ka? Täze bir işe ýirjek bolýar welin. Bolar gıydım, bolar, elbetde. Men pulu Yakup'tan soraýar. Her näme de bolsa oň işleri gowy. Sen gynanma balam, gynanma. Bolýa da, men ýataýyn gıydım. Gertir ýertirjek.
Eger sana kıyın bolmasa baş ucumda saat kurup koyaly, giyjek alaýmaýyn birden. Bolýa kakaja. Giyjek rahat bolsun gaýdym. Senkem. Günaydın. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Ahmet ağa garaşan ul ýönünde wagt bar. İsteseňiz sizi gitjek ýeriňizde gideýin. Şeýfeňiz gowy bolardy. Şey deýin. Meniň. Teşekkürler. Sağ bolun. Size mazara koydum da. Diýäni ýok. Çağan ejetiniň ýanyna gitip barýaňyzmy? He? Çağan niýen ejetiniň ýanyna gitip barýaňyzmy? Yok, beýle del. Näme? Ay. Ayt balam. Gürleýämi? Yok, entek del. Gürläne o keni. Wah canam. Sen nähil iýjejik. Nähil gowy var. Şeýle diýäňmi? Näme diýäň? He? Sen näme diýdin? Ýene bir gedek diýhani, eşitdiňizmi? Näme diýen eşitdiňizmi? Eje diýdi, eje diýdi. Balajygym, balajygym. Maňa eje diýdi. Birinji gedek gürledi. Bilýäňizmi? Bu çağa aslynda menki. Men çağam. Onu atasyna näme üçin aýtmadyňyz? O görgüli agtygynyň bolmagyny nähil arzu edýärdi? Aýdyp biljek gel. Çünkü eğer meni taşlap gitdi. Çağam bilen ýeke galdym. Çağam ulurtmak üçin 5 lira pulumam ýok. Köçede galdym. Ýöne bu kösenç kaçana çenli dowam etmeli. Iň bolmana çağam bir halat bolsunna. Şoň üçin meni balamy çağalar öýüne bermek ýüregime düwdüm. Şu wagtym şo ýere barýan. He, bu inni size samtykla çyaly görner. Ol öýde ýaşaýan adamyň bir pulu bolmazmy diýensiňiz. Ýöne ol öý menki däl. Men ol görýän öýüňiziň bakjasynda kepde ýaşaýan. Men ol öýde hyzmatkär bolup işleýän. Netiweme başlyklar gedelenje gitdiler. Kakam şeýdip akşam alyp galdym. Näme üçin kakaňyz beýip Allah alyp O galýar? nähili? Näme üçin kakaňyza öz ýagdaýyňyz bolşýaly aýdaňyz? Hemme zady bolşýaly. Sizem dogunlaňyzam. Siz onu nereden bilýäňiz? Embeňiz şeýle bir göz görteli ýalan söýleýäňiz bolýan ýöne kakaňyz Ahmet agamy görüp bilen ok. Ha, dogry göresi gelen ok, gaçýa. Kakam ağza kendi tanansyňyz. Bizim gowy ýerlerde ýaşaýanymyz bilen nähili ölýändigini gördüňiz. Bize ula adam bolun diýip sargardy. Çağılygymyzdan bäri biziň gatabraýly maşgaladanlygymyzy. Şoň üçin biziň hem gata akyllydygymy we şoňa görä hereket etmeligimizi, okumagymyzy, gowy ýerlere gelmegimizi, möhüm adamlar bilen bile bolmagymyzy şo gaýtalar durardy. Ýöne hemme zat göz görteli. Hiç imiziň hem oň diýen adamy, oň diýenler ýaly wezipeli adamlar bolmady. Siz oň ýanyna dogurçul bolmalymy näme? Her näme de bolsa, o siziň kakaňyz ahyry. Sizi şu bolşuňyz ýalym gol gowy görüp biler. Gowy görüp bilmez.
Ol adamlara biz hakkında gurrun verip yaşaya. Ondan ol gaty garrady. Hakykat aýtmaň oňa da bize de hiç ili peýdasy degmez. Hatta oňa ziyan bermegi mümkin. Men pikirimçe ol özüniň ağlanyp bermegini halamaz. Siz meni çağaly ýüreğiniň ýana taşlasaňyz kömek etdiňiz bolar. Peki. Bolýa da. Buyurun. Gellik düşün. Ýene bir gezek sag bolun. Size de azar bolun. Estağfurullah. Men sana näçe ýere aýtdym? Ýene de betli etjekmi, ha? Etjekmi? Näçe ýere söz berseňem ýene de betli edýän. Ýok bol gözüň öňünden. Hanım. Bu ýerde işiň barmy? Kimi görmäge geldim? Yok. Hiç ili işim yok. Yok. Allah Allah. Ey Allah can. Nerede kaldın? Bu oğlun niye de gelip yok ki? Yirek çıkayıptır ne diyeceğim şu. Oho, wow, sağ olup dur. Zaman gelmiş. Salih oğlum niye etip gelýän? Yahu ben Be, men de teýlige aýt kapynyň ýerinde. Allah Allah. Ey Allah can. Evladım, Oğlum, bir şey o neme näil gidip bolýar? Bir oğudan jaý bolmaly. Bilýärmi? Men gyýdym şo ýerde ýaşaýa bolýyn. Daý, siziň gyýdygynyň ýerde ýaşaýany men nerden bileýin? Ey Allah can. Evladım. Oğlum, men gyýdym öýünü gözleýän. Ağlasaýdym edýän. Şeýle oğudan hoğlu löý bar. Siz oň nerdedigini bilen bokmy? Oho. Onu sen baýsyňam. Hudaýa şükür, aç däl, ýalaňaç däl. Ýöne bir aç. Hanyň pullaryny tüýjür berik. Biziň garnymyzdan doýsun. Durun oğlum, beýtmeň, durun. Hani bal. Kapçyny goýber, oğlum beýtme. Berik. Durun. Men sizi tutduýaryn. Men oğlum kady, ol siziň hemmeňizi tutsaňa atalar. Men oğlum siziň işinizi görer. Bu çöpçü Gyýdym öýüni şu köçetip ýana bilmek mümkin. bakar mısın? Neme başlawyň? Ben kızım Men gyýdym öýüni gözleýän. bahçe Hoğlu löý. Yani Edil köşk ýaly. Biliyor musun Sen sen orayı? o ýeri bilen okmy? He, sen şu kaptarlagy köçede kowla diýensiň. Şu ýerden gitseň 100 adam töwere ýöreseň öňden çykar. Allah'a şükür. Allah ýalkadyn. Ağda sanrını öýdüp ýüregim ýarly. Üstesine kapçygma mowrladylar.
Bu adamın gözü yaman tanış görünýär boluy. Ay yok yok, nereden tanaýyn? Gözümde äýnegem ýok. Ata. İrem, Atacan. gıýdym, agtyjagym. Görýäňmi gıýdym? Aýallyganyň öýüni gözläp ýörkem, siziň öýüňizi tapaýdym. Yönü uyam uyup töwürükde däl ahry. Onu seni berdi näme işleýän? Näme üçin öýe barmadym? Kakama garaşan. Eseň öýde ýokmy näme? Bugün kakamın günü. Yönü heni de men Almana gelmedi. Mektepde garaşan ul yöne gelmedi. Men ecemin öýüne geldim. Ejeň öý, kakyň güni mene gıýdym, hiç sada düşünen nälerin? Ay kakamın gününe. Kakam bilen boljak. Wah, gıýdym. Ejeň bilen kakyň bile ýaşanokmy näme? Kakym bilen boljak diýmeň näme? Men ecem bilen kakam aýrylşdy. Kakam indi biz bilen ýaşanok. Sen bilen okdunmy? O nähili? Näme üçin? Ecem kakama gaty gaharlandy. Tögüşdiler. Soňurda ecem aýrylşak diýdi. Ýöne näme üçin? Näme üçin beýtdi? Ejeň oglum ýaly akylly, işli aladary, ary namysly adam näme üçin taşlady? Bu haçan boldy gıýdym? Bilmedim. Epesi wagt boldy. Bar-bir köp sevişýärdiler. Mudama bir-birine gıýgyrşýardylar. Kaka, sen bir yere näet geldin? Ne konuştunuz? Taňla näme görleşdiňiz? Hiçdat. Taňa garaşýanymy aýtdym. Olam näme üçin diýip sorady. Menem ecem bilen aýrylşagyňyzy aýtdym. Siziň köp gıýgyrşagyňyzy aýtdym. Kaka, çynymy aýdýan garaşaktym, ýöne wagt bolmady. Kaka, sen ýagdaýyň gowmy? Çek elini. Fırsat olmadı. Wagt bolmady diýdiň näme bolýar? Maňa ýalan söýledin. Kakyňa ýalan söýledin, şeýlemi? Ýöne kaka, men başga çärem ýokdy. Aýdarym bolsam gaty gaharlanardym. O durmuş kurup bilmedim diýsem maňa ananyp bilmezdim. O bilýän ýalňyşdym. Ýöne şeýle bolmagy sen istedin. Ýalan söýlemäge sen bizi mejbur etdiň. Yalan söylediğin ağız görüyen yalan üstüsünü benim münekarlayan. Ey samtık utançsız. Çekil yok kolundan. Gözümü örünme. Kaka, Allah'ın hak üçün bir dinle ahri. Başarıp bilmedim. Durmuşu beýle dowam ettirip bilmedim. Aýalym bilen aramyzdaky meseleleri çözüp bilmedim diýen bolsam, meni şonda da gowy görermidiň. Şonda da o baň içinde oglum diýip öwünermidiň. He, öwünermidiň. Doğruyn aydın morsan bir zatlar ederdik. Kaka. Çekil yandan. Sen ýaly kezabyň sözüni dinlemenem. Gıydımdan gelýärmi, eşitýärmi? Elbet bolar. Ne yapayım? Indi men näme etmeli? Gıydym, näme edelim gördüňmi, he? Nire gitdik ha? Nireler dağdaşıp yörünü kim bilýär? Indi bu şehriň içinden kakamy nireden tapar kak? Alo? He, Omar senmidiň? Yaman yervet zat boldy. Kakamyzy yitirdik. Näme? Senin evin orada mı? Sen uyuň ýanynamy? Neyse. Bolýala, yüregim ýarylypdy. Ne? Näme? Her şey Himme zady bildimi? Yapma ya. Näme? Demek çok Diýme kızık ha. gaty gaharlydyr. Tamam neyse. Bolýa da onu soňgurlaşýar. Nerede şimdi sen? Sen onu on söyle. şu wagt nire dediňini aýt. Tamam abi. Bolýa doganjan. Tamam, hadi Bolýa söyle. onu sag otur. Abimlerin Doganmyň yanına öýüniň dönmüş. ýanynamşyn. Ama abim Ýöne çok doganma kızgın gaty olduğu için gaharlanan çok üçin üzülmüş. çykyp gidipdir. Bolýa. Men onu ulagym bilen derrew taparyn. Sağ olun. Köp sag boluň. Ben bebek Men berde çağı çaga bilen galmaly bolýan. Bulunca babam Kakamy hemen tapanyňyzdan buraya soň getiriyor. gaýrat edip derew berik gelin. Bolýa. Ahmet amca. Ahmet ağa,
Kıyna bollu bolin yönü sen ahır taptım. Hani yor, kıydın katı aladalanını sana öýde garaşya. Beýle gaharlanır ýal näme boldy? Omar maňa ýalan söýläpdir. Aýaly bilen aýryşypdyr. Rol yapmışlar. Bile ýaşaýan ýalet meni alapdyr. Ahmet ağa gynanmaň. Änem bolmadym gözüm ýaşaýar. Olam döwüllü. Men ýerde ýalňyşlyk goýurdym ki. Boğulun maşgalatyny näme üçin saklap bilmedik ha? Äňiň ýakynyň görkezýärmi ýa-da daşdan? Bilmedim de. Ýanymda ölçege bolmaly. Ha, çok iyi. Gaty gowy. Gidip barýakak äňiňe malar. Şu pulum ýanyň al. Ýok oğlum, ýok. Al. Birden gerek bolaýsa. Ýok, beýle zat bolmaz. Bolor. Soň azaplaşar Ahmet ağa. Hani Ahmet ağa? Hani ýör. Seni kıydım oyuna gideyin. Ben de yalancı. Men ýyle ýalancı bolup galym. Obada görenme gaty gowa ýaly bar. Gaty agdy bir ýaşar diýip gürrüm bererdim. Neyse ki Gowda kızımdan yana hiçbir kaygı yok. Gıydymy gaýdyp oturmaly ýerdim. Men balacığım, hanın ne? Kakam babam. Çekiliğimden Fransızdan gelen gullanım durmu ka? Siz bir hafta Vay size yam geleydiniz mi? Öýe ogry giripdirmeýdim. Sen näme ýatyp galdyňmy? Yönü Necat ağa. Ana seret hemme da diýen kutýarlay ogry ýerine at ýok. Yok, öýe ogry giren o agry. Men sana çağın bu yere getirme diýmedim mi? Haklısınız. Dogry aýdýaňyz. Ama Yönü bir ýerde köp galmaly bolamsoň, boýuk gaýdarýaly ýer tapmadym. Wah, gahardan ýaňa ýüregim çaltam urup başlady. Dermanymam gutardyr. Bar derew dermanhanadan derman alyp gel. Bolýa. hadi seni kızım. Agyr çaltyrak bolsana. Bolýa, häzir çykýan. Häzir. Buyurun. Merhaba. Salam. Kızıma gelmiş. Men gıydım ýanyna gelipdim. Siz jogry söýdän. Düşünmedim. O bebeği Çağan ejeti bolan jogry siz bolmalymy? Siz ýalňyş geldiňiz öýdýän. Siz kimi gözleýäňiz? Siziň gyýdyňyz kim bolar? Aýgül. Böý onky. yanlışlık olamaz. Ýalňyş bolup bilmez çünkü düýün agşam men bärdim ykmançylykda bolmakly. Görlemini? Bular kim edýdim? Öýe ýeti aýgulun kakasy. Girtem bolýarmy? Gaty ýadadym geli. Ha, yok. Bir mut. Han tur. Hedillige kenay. Ekonomisi kaçalyk edy bolup ýerimize ýerleşipdirler. Diýmek genede araçyk evlenen bolsak, köçede näçe ýeňi ýol bar bolsa hemmesini öýe ýygnajak eken. Hamide näme boldy? Men bu zatry düşünemoklu. Näme bolar öýdýän? Aýgul hyzmatkär. Öýüňe ýeti ýaly bolup eýemtirepdir. Üstüne de obada kakasyny çağırıpdyr. Vay! Mihman jaýdap men İrandan getiren ýoran çöklerem ýadyrgy durdy. Hemmesini iş gaýtdy. Dur, bir mın haýş edýän, bir mın. Aýgül bilen ýollaşy şöýde ýaşanokmy näme? Siz şo çağan ejetdälmi näme? Vay nämeler bolup dura? Men hiç sady düşünmedim. Bu tamsyk nämeler oýlap tapdyr. Eğer onu çağas bilen taşlap edipdir. Menim nefsim agyryp iş aldım. Şu howlak kep beni verdim. Başyma şu musallata bir terede. Gelsin entek bir onu içime bir terek. Kaka, Babacığım. kakacan ötünç soraýan. Men beýle bolmagyny islemeýändim. Yalançı diýtänim. Çağan getireniň adýal ötesine de kakasyny çağırıpdyr. Gaýdyp şöýe aýyňy tekaýmy. Inni bolsa ýok bolun gidin. Näme derdiňiz bar bolsa daşarda çödülsün. Kaka. Haýş edýän bir mut dinle, haýş edýän. Maňa gep düşünürjek bolma.
Kaka aýdyp bilmedim. Sen gaty gynanarym kaň öýtdüm. Ay ol, indi ondan go bolmy? Üstüne bolar bolup adamın öňünde min bar abry mere döküldi. Men özgünüme goýun meni. Oň bu pul veren go bolaydy. Ol bizimkilerden has go bolup çykdy. Edil okulu atla däwelin ýöne gaty edepli bolana ki. Taksi, dur. Taksi, dur. Yedeplik bey, yedeplik başla değil. Hey adam Amerika hakkında yalan söyler. Dürümen geçin bidatlıydani. Ne boldy garry? Näme gahyrlanýaň? Sen soram oğlum, sen sorama. Sen sorama menem aytmayın. Kıydım yalan çiğnir olup çıktı. Onu eğer taşlak gidiptir. Ulu oğlum ayalı bilen ayrılmışıptır. Men odağa varmam yok. Kiç oğlum niye de gelip görünen belli de. Tüweleme garry seni de başgala hawary keni. Gaty dağını her haýdy bir ýerde. Sen näme diýäň, o näme diýäň? Men masalam näme kim barmyş? Men masalam ýaşaýan ýerimiziň mertebesi belen iň awraýly masala değil. Boldy. Şeýle awraýly bolandan da kimiň näme etip bermeli der. Takla oğlu, takla diýän. Geljek ýerimize etdik dur. Ay garry näme gahrany? Menen başgalaňa da atdymydym, özüň gurrun gören adyň aýtdym meni. Bir diýenin içinden jogap bererdin. Sen bilýäň şonu. Men oğlum kady. Sen işin öldürjek ine görersin. Sen men awraýly masalamny näme edip dil ýetip bilýäň tamsyk. Bor how näme etseň şona däldiňmi näme mi? Tertipli diýedip tamsyk. Wah Omar. Wah Aygul. Meni ne günlere sallaňyz? Ne günlere? Alın. Sağ olun. Günnüdün hayırlı olsun. Günnüdün hayırlı bolsun. Oğlum bana veret. Kadı Omar'sın ka. O yerinden ka. Ya yerinde bolsa kıyın görmen bana on otoğunu görükesene gayrat. Dayi. Ol nime? Ol Neme? Yeni neme oldu? nima dayzan? Omur nime? Nime? Ol kim? Ömer mi? Ol oturan Omar mı? Sağ olasın, iyi günler. Amca şimdi işim var. Ya şuraya şu vat işim var. Sen biraz karışmalı olacak. Şu yerde oturun. Amca otursana. Otursana ya şuraya. Şu aradan yap tenka tehdit verecek ha. Baba. Kaka. Bana kaka değil mi? Baba dur Kaka dursana köşüş. Kaka gel şu yerde otur. Sana hem daha durrun verecek. Omar, bana neme gurrun verecek? Neme gurrun verecek? Bana başka sözlemedik, neme yalan sözünüz var? Baba. Kaka. Degme bana. Bu evler gidecek, başka neme gurrun verecek? Yakup bardak yalan söz vermeyi. Yakup. Şu Yakup mu? Yakup Kaka, şu. Kaka can. Yakup. Kaka. Yakup. Kezzaplar. Dahi. Kaka, kömek et kaka. Çağırlar. Kaka, aşağı deret. Kaka, halaf et. Kaka, hayiş et yani. Kaka can. Ayul, Omar. Kaka, kömek et haydi. Hedir var yan çağırlar, hedir. Kaka can. Kaka, kömek et beni. Hedir çıkaracak, hedir. Yıkacak bunu. Çocuklarım. Çağırlam. Bana ne oldu Salih? Bana ne oldu? Ben bir yere Hasan geldim. Ahmet ağa bir hepde teore wagt boldy. Sizi bu ýere çağıraňyz getirdi. Sizin ýürek agryňy tutup dur.
Ençe müňden bäri dermanlaryň täsirini uklap etdiňiz. Yine ne? Yerini nähil yalan söz getirdiňiz he? Kaka bu gezek sana yalan sözlemäge gelmedik. Kaka biz sen yanında bolmak üçün geldik. Diňe şoň üçin. Çok geç kaldı. İyice galın. Meni öz günüme koyun. Rahat bırak. Öz günüme koyun. Size Men pide gelmeň diýdim ahary. Salih, Sen miydin? oğlum sen midin? Şu haline. Men bu bolup oturşyma bir teret. Men Ahmet Ertekin. Bütün ömrüme maşgalamyň nähili gowy maşgaladygyny, nähili agdyr bagtyar adamlardygyny düşündirmäge inançdym. Maşgalamyň awra bilen öwülnüm, ýönünni. Hiç il tanamayan adamma oğlum diyen. Salih. Bu maňa gelişýärmi Salih? Ahmet ağa, adam öz saýlandyklarynyň netijesini görenokmu näme? Salih, o nähil beýle bolýar? Men näme çağlarymyň yalan sözlemegini, şunça ýyllap meni arlap örmeklerini arzu edip bidim, he? Arzu edip bidim. Siz muny elbetde sizden näldiniz? Ýöne belki olary şeýitmäge mejbur edensiňiz. Öz halan adamlary bolmagyň deregine olar sizin isleýän adamlaryňyz bolmagy synanşandyrlar. Ondan başarman soňlarym maňa yalan sözläpdirler-de, şeýlemi? Aslında olar sizi kıynandırmajak bolup bunu gowy niyet bilen etdiler. Ýöne ahyryna yalan söz yalan bolýar. Olar sizi ağladylar. Eger men olary beýle dogry tanmadyk bolsam, belki de olar garybyrak ýaşardylar. Ýöne emelsiz beýsat bolmadylar. Şeý diýjek bolýarmyň. Şeý diýjek bolýan Salih. Owa Kaka. Salih şey diýjek bolýar. Bolýar. Gaty gowy, gaty gowy. Aydaly bizatlaryň bagyryna men günäkärmişim. Onu Yakup näme? Yakup men tebäpli kadetiň öňüne aýlanyp görmey. Ha? Umumana howa Kaka. Omar näýli? O näýli? Kaka. Yakup sana bay boldum diýen sözüni goýa görçek bolup köp synaşdy. Ulu gally. Sana puly berdi. Ýöne birden işler bulaşdy da. Ýöne sana hakykat aýdyp bilmäni üçin kardyna pul alyp başlapdyr. O näýli? Ýeri ilni näme orka? Kaka sen onu gören wagtyň oň soňky gezek kadiyete barýan günüdi. Azatlyga çykaryp welin. Ýöne ol puluň aşagynda näme edip çykjagyny bilemok. Näme de netijede o pulu ýygyna bermeli bolar. Ýöne näme edip? Babacığım. Kakacan, sana ençeme ýyldan soň belki birinji gezek dogrymy aýdýanlar. Bu ýere sen üçin geldik. Bu ýerde sen bilen bile ýaşamak üçin. Kaka biz seni gowy görýäs. Hakykatdan hem gowy görýäs. Ýöne senin bizi bagyryňa basa. Biziň ata-babalarymyzyň awraýly bolup bolmanlygyna, maşgalamyzyň akylly bolup bolmanlygyna garamazdan bagyryňa bas atajan. Salih. Gel oğlum. Sen meni ýene bir ýere gitmeli boldun. Aýtmadyk bolsak gowy boldy. Gaty gynanny. Soňa birimiziň aýtmagymyz gerekdi. Hemmemne diregem sen aýtdym. Sen näil pikir edýäň bizi bagyryna basarmy? Bilmedim de. Belki öňküsinden hem gowy görür. Kardeşim Doğanım bile, burada yaşayasam öyle.
Ýöne 14 ýyldan bäri oň ýanyna birinji gedek barýan. Ha oglum, birinji gedek barýan. Ona hem beýle uzaga çekdiripdiň? Ay näme üçin ýadyma şonok. Yer üçin dawa etdik. Men ondan öýkeledim. Olam menden. Bu öýkelemede 14 ýyla çekdik. Sen pikirin öre meňe diýen işim dogrymy? Ahmet ağa, Peýgamberimiz öýke barada näme diýýädiýsene? Bir adamyň musulman dogandan öýkelep gezmek 3 günden geçse halallälir diýýär. İki musulman gawatlaşar. Olaň her haýdy ýüzüni bir tarapy öwrer. Ýöne olaň arasyna gowsy ilki salam berendir. Gör men näil köp ýalňyşypdyr. Gör näil köp ýalňyşlyk edipdir. Ahmet ağa, möhüm bolany pek ýürek bilen eden ýalňyşymda düşünmek dämi näme? Onun soň ol adam şo bir ýalňyşy gaýtylamajak bolup eline baryn eder. Hoş geldin. Ağam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş gördük ağam, hoş gördük. Otur. Sağ ol Ali. Ahmet kalk otur. Otur Ahmet. Ben hata yaptım. Ağam, men gaty ýalňyşypdyr. Sen öňde, çağalarymyň öňünde, hemmelerin öňünde ýalňyşlyk edipdirin, ýalňyşypdyr. At avraya kogulaşyp, sen öňüňe de gaty degipdirin. Mehmetcan, bir kijijek gohy ululup sana düşmanlyk etdi. Kızım Men tekepirlik edipdirin. Inni bolsa men biçäre, gyýdym saat bilen ýeki galyp. Oğlum orada bölüme motor pülmenir. Maşgala durmuşam o olmanır. Ayrışıptırlar, eline 5 lira da yok. Mehmet, Yakup orada tutluğanıdır. Hemmemedem ýalňyşyp bilýäs. Menem eňe bolup durmakdan ýüze uğraýmadym da. Eger men gelip sen gapyň kakkan bolsadym, belki munça wagt bidir getirip bermezdik. Menem sana agalyk edip duýduran bolsam, bir iş beýle bolmasa bolmazdym. Ahmet, men sana ne edip kömek ederken? Ne edip kömek edeýin men sana Ahmet? Ağa, yerden özüme düşen payını sana vermeye geldim. Bolýa enim, bolýa. Ahmet, näme etmeli bolsa men taýýar. Men seni bilýäne. Sen madama pek yürekli adamdyň. Sağ ol. Omaryňam, Aýulyňam, Yakubyňam gülýary adamlardygyna ananýan. Senem maňa anan, menem saňa ananam Ahmetcan. Kaka! Kaka! Aýul, men gözüme görünýärmi? Yok, bu hakikat. Kakacan! Gyýdym. İrem. Hoş geldin. Feride hoş geldiňiz. Hoş gördük. Feride, Omar kakaň nähili? oňat, inni ýaxşy. Sen özüň nähili? Sen näme üçin bäri geldin? Näme üçin geldin? Inne kakaňdan gorkmaýanyň üçin, mundan beýlegem ýalan sözlemeýäniň üçin, ýene bir gedek durmuşymy düzeltmäge seňinşip bilersi diýip oýlandym. Belki inni nähili görünýäniňe dälle, kimdiňe üns berjekligiň üçin men bilenem, gyýdyň bilenem has gowy ysnaşyp bilersiň. Baba, Kaka, baba. kaka. İremcan, Feride gyýdym. Hoş geldin. Çağlar. Salih meni häzir bir ýere gider. Soň gaýtyp geljek. Men gelýänçe hiç ýere gidäýmen, bolýarmy? Kaka nire? Dur entek. Siz menden näle men sizden hatardalja. Men sizin kakaňyz dagly. Ýöne kaka sen ýaragysyz ahry. Eger bir zat bolar. Allah'ın ruhsat bilen hiç adam olmaz. Üstüne talihim men ýanymda. Siz alat etmeň. Kakaňyza ilki Allah Taala soň bolsa men göz gulak borun.
On goza yüreğinin yadamalığı üçün bu uzun yolu has gıyıska deli. Ahmet ağa, geldik. Yaman salt değillikle oğlum. Görýän weli ýönkü ýyjym gaýdyp gelýän ýaly boldy. Bu ýol meni hiç şiýli adatmady Salih. Bu parayı al. Al, şu pulları al Salih. Bu şirkette Şu idarada Ýakupyň başlygy bolmaly. Onu tapda şu puluňy ber. Bu pul oğlumyň şol adama bergiti. Çağamyň arasynda durmuş o başlap bilmek üçin hiç kim ondan närazy bolmady. Ahmet ağa, siziň ýanyna bolsaňyz Allahyň iradasy bilen arasy Abril durmuşa başlap biler. Iň mühim adam şo dämi näme? Hawa Salih. Näme iş etse şonu etsin. İstese dine garnyny doýurar ýaly pul gazansyň weli ýöne esasat arasynda ýaşady. namuslu bir hayat sürmesi. Salih. Sana bolun berýim näet berirken. Sana olan borcumu nasıl Allah ödeyeceğim ben senden Salih? münkerem razy bolsun. Allah senden Münkerem senden razy bolsun Salih. Ahmet ağa sizenim. Hadi acele Han et. onu tijen oğlum. Entek başladı etmeli işlerimiz kene. Hawa, Şeyle değil mi? hawa. Hudaya şükür. Allah bize bu günlere murkazdı. Hawa, Ana nahatlarım geldi. sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ olaydın. Gerek gel sağ olaydım. Yakup oğlum. Yakup. Yakup. Geldik Ahmet ağa. Geçmiş olsun. Geçti vurdun. Sağ düşürmesin olun. bir daha. Sağ var. Sağ olun, sağ olun. Olya sağ olun. Baba. Kaka. Baba. Kaka. Men Beni affet. meni bağışlamajaňy bilýän. Beni artık Meni nugu görmeýänliňi bilýän. seni yıllar Men seni ençemeýle bağladım. Sana ýalyn sözledim. beni affet. Meni bağışla diýip biljek gel. Gepleme. Konuşma daha Köp fazla. gepleme. Dinle beni. Maňa gulak as. Belki de ağırlanmagy men özüm islendirin. Kaka. Sen daha çok Sen olmagy gaty kiçikdin. ilkokula yeni Ýaňy başlangyç mektebe gidip başlapdym. okulu pek Mektebi sevmem. şeýle bir halagyň baraň okdum. Belki de benim Ol men sebeplem bolmam mümkin. Seni okula gitmeye Seni bu mektebe kadar gitmäge mecbur edendigim üçin. Seni Seni mıtama aşağıdaky teýligiň içinden alyp gaýdýardym. annenin arkasına Gaçyp ejen arkasynda gidenirdim. bir gece Bir gün akşam siz ýatanyň soň canım ayalym Pahir maňa kakasy idi. dedi. Hiç Sen hey oýlanyp gördüňmi? belki de bu Belki bu çocuklar çağlar senin seni olmadan isteyen adamdan olmak isteyen nälerler? Belki başka işe girip başka yolunu yöretleri gelýänler. Hiç Bu da tarakta oynanyp gördüňmi? o gece Ol gün Ayşe'nin kalbi akşam kırılmıştı. Aýşanyň göwnüne degitdim. Ne yazık ki Ýöne şonun 30 ýyldan soň anladım ki ejeniň dogry aýdanlygyny düşündüm. 30 ýyldan soň. az önce Sen näme? Ýaňy seni urar öýtdim. Ullukan adamy. Menden şoň ýaly gorkýam. Menden gorkma. Men sizi menden gorkmagyň üçin näle? Meni gowurmagyň üçin ulartdym. Düşünýärmi? Kaka. Bala. Ýöne kaka. Men sana yalan sözledim. Hemmelere de yalan sözledim. Sana da. Töwrüňdäkilere de.
Inni bu zatları ne edip bolur, ne edip? Cemlenşip ağdı verişler. Adam her hili wedipede bolsa da ol adamdır. Esasat öz avrayn taklamak. Önemli olan Esasat yakınlarından maşla hiç kime ziyan vermeni yaşamak. Men munun gıynansagam 75 yaşında da öğrendim. Yönetimin öňünde gatken wagt ba. Menden razı bolur musunuz? sonra öğrendim. Ha? Ama sizin Menden razı bolur musunuz? bana hakkını helal Menden razı bolur musunuz? Benden razı kaka, men senden razı. Balam, Hadi gel bakalım. han yörenme. Kardeşlerim. Doğanlarım sana araşı. Annen Ecenin. bak Ayşe. Teret yaşam. Baksana Sen yanına kimleri getiren mi Teret? Gördün mü? Yaşam, men çağalarımı getirdim. Sana men yanıma ad gelýärler diýipdi mi? Yönünde beýle bolmaz. Inni olar hemişe men yanında bolurlar. hep burada kalacak. Yaşam, Yine hep birlikte yine olacağız hemmemiz Ayşe. bile bolur. Sonunda Ahir bir masala bolup, hakikaten bay, hem de güýçli bolduk. olduk Ayşem. Ahiri, Tam bir ahir bitew bir masala bolduk. Şükürler. Allah canı 100 000 şükür ediyen. Sağ ol kakacan. An ha sonra o da geldi. Togowy. Sağ ol. Evet. Hova. Elin özüň dert görmesin, çorba gaty gowy bolupdyr. Bolgaydym bol, garaşyp oturma. Sağ ol. Sağ ol balam. Kakacan, näme boldy? Burada gerekmi? Yok yok, hiç adam gerekka. Yönü teredeydim. Hemme zat büyüştenim oğul. Hudaýa şükür, maşgala ahir bagtyna gowuşdy. Bagtyar bolup bilmek Allah'ın berenlerini yerine ulanyp bilmäge bagly. Öz nefsimiziň uğruna eden işlerimizden mudama puşman edýär, şeýle dämi? Hawa, her bir yaradylan zat özüne berilen zadyň berilen ölçegine görä gowdur. Ahmet ağa hem öz çağalaryny bu hakykata göz ýetirdi. Allah onu şeýlelik bile o dünýäde aýagyna çolaşşak duzakdan halat etdi. Nähili gowy. İnşallah her biri o dünýäde bir-birini goltga verirler. Mevlam gördük neyledi, neylen bolsa gözel eyledi.